بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Başımızın tacı olan ustadlı, yüzleri nurli, dilleri doğalı olan Hazreti Adile, yürekleri nuru iman bilen yalfıllap duran kıymetli, erzeşli, yigit cavan dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etiyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına il kaldırıp etiyen doğalarınızı, din dünyanız için Huday Teala'dan isteklerinizi Allah bariyinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala hayır maksatlarınızı versin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, yurt parahatçılığı, emniyeti, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Bir celese, tamamı celesatlarımızın himmesinden muhim olan celese, bir celese, muhim bulmani, hayr-ı halqillah olan Seyyidul Kevneyn, Nebiyyü Thakaleyn, Rahmet alemiyan olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin 23 yıllıktaki edin zahmeti, 23 yıllıki risaletin yerine getirip amanat ruhunu Huday Teala'ya kabz edip amanatını tavışırmak celesesi bir. 23. celese Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in siretinin içinde gezbiyoruz. Bugünkü celese, ağır celese bolýarlygy tarihte bizre bir qara gün görülmendir. Jahan-ı İslam'da, alemi İslam'a, tarih-i İslam'da bir vahşetli gün bolan, bir qaranqı gün bolan, tamamı musulmanlara, sahabalara bir qara bir gün bolan, belki ta kıyamete çellim Resulullah aleyhisselam'ın muhabbeti yüreğine yerleşen adamlara bugün yada salınanna, bu gurrunla yada düşenne, bu gurrunla ağzalanna, yürekle erip, gözlerden dume yaşlan öyle kayıtmalı, gurrunla bir Resulullah Aleyhisselam'ın vefat gurrunu. Nezire qara gurrun bolmasın, nezire qaranqı gün bolmasın bu sahabalara. Ol Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın izinna hacer olsun, şecer olsun, bağ olsun, daş olsun, dağ olsun, ol himmeti Resulullah aleyhissalatu vesselam'a aşık muhabbetler vadat. Dağla, daşla, uçup bariyen kuşla, bağla, himmedat Resulullah aleyhissalama muhabbeti ba. Bir ohum insan, yüreği ba insan, yürek bilen muhabbet etyen insan, o da Muhammed Mustafa'ya muhabbet etyen yürekle nezre bu gurrun tehammül etsin nisene. Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam aytiye, daşlı Resulullah aleyhisselama muhabbeti varmıştık. Bizim yüreğimiz daşça der abi. Bizim yüreğimiz bir tikke et abi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytiye, inni la a'rifu hajaran bi Mekke kana yusallimu aleyye qabla en ub'ath inni la a'rifuhu al'an. Min Mekke'de bir daşı tanıyan iptir Resulullah aleyhisselam. Mana peygamberlik berilmeke, mana salam veriyetdi şu daş diptir. İnni la a'rifuhu al'an. Şımat görsem de şu daş men tanıyan demiştik Resulullah aleyhisselam. Şımat görsem de şu daş tanıyan hayız daştığını bana salam veriyetti diye. Bir daşlı, kuşlu, bağlı Resulullah aleyhisselam'a dağlı himmet muhabbeti var. Hazreti Ali radıyallahu anh aytiye, kuntu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem bi Mekke'te fekharajna fi ba'di nevahiha. Resulullah aleyhisselam bilen Mekke'nin bir nahiyelerine, guşelerine çıktık. فَمَسْتَقْبَلَهُ جَبَلٌ وَلَا شَجَرٌ إِلَّا وَهُوَ يَقُولُ السَّلَامُ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ. Mekke'nin devorunu gezip öttük. Her dağın dengesinden geçtik. Her bir göğe görüp duran bağın dengesinden geçtik.
dağ bolsun, daş bolsun, himmeti gıygıriyatdi. Esselamu aleyke ya Resulallah deyip Resulullah aleyhisselam'a salam verip durarlarını Hazreti Ali men eşittim diye. Bu ham sahabalar nezre bir güne cıdamalı neyse. Vahşi heyvanlı Resulullah aleyhisselam'ı edip koyyamıştık. Hazreti Ayşe enemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha aytiye. Kana li ali Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem vahşun. Resulullah aleyhisselam'ın içerisinde yani hayatında bir vahşi heyvan, bir vahşi avlap avet getirilipdirle. Bir vahşi heyvan hayatta battı. فإذا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم لعب واشتد وأقبل وأدبر. Şu heyvan ne bolsa, vahşi heyvan ne bolsa Resulullah aleyhisselam içeriden çıkıp gitýärdi, Medine'ye aylanmana gitýärdi. Yankı vahşi heyvan öz bökýärdi, ses etýärdi, oýnaýärdi. Resulullah aleyhisselam'ın ýok wagtyny bökýä, oýnaýa. Emma Resulullah aleyhisselam فإذا أحس برسول الله صلى الله عليه وسلم قد دخل ربذ فلم يترمرم. Resulullah aleyhisselam'ın öýe girerligini ihsas etse heyvan ne bolsa edepli bolakadan jaýyndan gymyllamany, ses etmäni, oýnamany, bökmäni muaddep bolup ýatýardy diye. Özü bir heyvan, vahşi heyvan. Emma Resulullah aleyhisselam'a İzzet beramayın, bir edepçilik edamayın, şu heyvan gymyllamaýardy. Sahih hadislerde var, sire kitaplarda var. Enemiz Hazreti Ayşe şuna aýtýar. Oğlum bir nezre sahabalar bugüne cıdasın neyse. Bir cemaat, heyvanat Resulullah aleyhisselam'a muhabbet etýän bolsa, ol sahabalar, ol cehaletten yüreklerini Allah'ın ışkı bilen dolduran sahabalar nezre mına cıdasın. Hey bugünün nirsinden başlamalı. Hazreti Fatime'nin gıygırıp yörenden başlamalı mı? Keyfe tabet enfusukum en tehuthu ala Resulillahi et-turab. Hey nezre yüreğiniz ettiye, nezre eliniz var ya, Resulullah'ın üstüne kum uymanısız nezre eliniz var ya deyip Hazreti Fatime'nin ağlap durandan başlamalı mı? Seyyidul kevneyn nebiyyü thakaleyn. Resulullah aleyhisselam'ın nezre eliniz var ya, nezre yürekleriniz et ya, Resulullah'a tofrak sepýäňiz, Resulullah'ın üstüne nezre dödýäňiz, kum sepmänip, Hazreti Fatime'nin gıygırıp ağlap ýöreni aýtmalym maňa. Ya Hazreti Enes radıyallahu anh, giyce günni diyan ettim, az giycele men Resulullah aleyhisselam görmeýetdim. Ey gününün gözmüştük, gününün adammıştık. Az giyce bolýatdy men Resulullah aleyhisselam görmeýetdim. Mıdam Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna gezip ýetdim. Şu gurrun Hazreti Enes aýdyp tuqa gözlerinden düme ýaşly gaýdyp tuqa Hazreti Enes aýdypdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine gelin güni Medine'de her zat bolsa bir ýagtylanny bir nura girdi diye Hazreti Enes. Gözünden ýaş gaýdyp tuqa şunu aýdypdyr. Medine gelin gününden Medine'de ne olsa bir nurlanı, bir ýagtylanny. Emma Resulullah aleyhisselam ahir kun Medine'de can beren günü Medine'de ne medat bağ olsa qarallı bizim gözümüzde diye. Tamam ol nuri ki Resulullah aleyhisselam bilen gelipdi, himmeti qaranqyk tebdil boldy diye. Hazreti Enes gözünden ýaş gaýdyp tuqa şunu aýtdy. Hazreti Enes aýtdy, Ayş Resulullah aleyhisselam mübarek toprağa jaýlakadan häzir elimiz gumdan kakmapdyk, yüreklerimiz öňkü yürek bolmady, üýtgäp başlatdy ýa-da. Resulullah aleyhisselam häzir jaýlap elimizdäki gumlar häzir kakamyzak, yüreklerimiz öňkü yüreklede, öňkü Resulullah aleyhisselam'ın ba wagtyndaky nur ýok idni aramyzda. Şu Resulullah aleyhisselam hemin jaýlanny elimiz kakma kakşyny ihsas etdik diye Hazreti Enes radıyallahu anh. Ya Hazreti Osman bugünün ağırlığından aýtdy. Tuvaffiya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vel huznu baq. Resulullah aleyhisselam dünyadan vefat etti diye Hazreti Osman radıyallahu anh. Emma gaýgysy, huzni, gamy häzir yüreklerde batdy. Näçe wagtda çellim. Arada men Medine'nin bir diwarlarynyň, bir jaýlarynyň eteginde otytdym diye Hazreti Osman. Hazreti Ebu Bekir bey'et edilip Hazreti Ebu Bekir halife bellenen wagtydy. Zaman Resulullah aleyhisselam'dan geçipdi, emma yürekdäki gaýgylar Resulullah aleyhisselam'dan çyrim huzn häzir batdy. İz merre bi Umar
Hey men başucumdan Ömer geçipdir diye. Hazreti Ömer şu şahsiyetli evinden turup salam verilmeli adam. Hazreti Ömer men deňämden geçipdir. Feselleme aleyye bana salam veripdir. Esselamu aleyk. Ey Osman salam diýäkadan Hazreti Ömer salam veripdir Hazreti Osman'a. Felem eş'ur bih. Aslen Hazreti Ömer da gelenligini, salam berelligini aslen duymandyr. Habarym bolmandyr. Lima bi minel huzn. Yüreğimdeki kişi Resulullah aleyhisselam'ın vefat edilligine ba gaýgy bolallygy sebepli habarym bolmandyr. Hazreti Ömer gelenden. Bula näzire jydamaly. Ya o günün gynçylygyndan Hazreti Ömer aýtdy. Felyebkihi ehlul medain kulliha. Ay tamam şehirli şowun yadyna çyrakadan ağlasın. Vel muslimuna bi kulli ardin. Yerin yüzünde her musulman bolsa şowundan sirem ağlasın dipdir Hazreti Ömer. İşte ol Hazreti Ömer'in gurrun öwde geler. Hazreti Ömer näme ýagdaýa düşýärligi. Emma siretiniň içinde gezip ýönümiz Hazreti Ebu Bekir Siddiq näme diýe? Ya leyteni min qabli mehliki sahibi goyibtu fi lahadin aleyhi suhur. Kaşki dipdir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Vah kaşki Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dünyadan geçmedinden evunca min lahade jaýlanyp gavra jaýlana kadani min gavrym sahreli bilen daşly bilen üstüne gumlu bilen doldurulan bolsa min şowun görmedik bolsatdım da dipdir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Kaşki Resulullah aleyhissalam'dan evunca men gara toprağın etegine giren bolsatdım, sahreli daşly gumlu bilen batırlan bolsatdım. Şowunu görmedik bolsatdım da o gün beter bir gyn günnip Hazreti Ebu Bekir Siddiq da adamına aýtdy. Mahtumul İşan näme diýe? Hamdinge diller kusurdur, arşo ferşler ağladı. Bidahano, bizaban, otlar, ağaçlar ağladı. Eşke abın coşturup bu dağı daşlar ağladı. 7 gün Kabe daşında qurda kuşlar ağladı. Aydi yer mahtumuli bu fergatın görgüç Resul. Resulullah aleyhisselam'ın feragında dağlı daşlı ağlaptır. Bir sahabalı, bir insanlı näzire onu taqat getirsin niýille. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam geçen jelesede aýtdyk. Hajjatul Veda'a gidenden sonra Medine'ye ewurlik gelýär Resulullah aleyhisselam. Galan mübarek ömrüni Medine'de mukim bolýar, hiç ýere gitmeýär. Muharrem bilen Safaray 11-nji hicretiň 11-nji ýylyna Resulullah aleyhissalatu vesselam Safar aýynyň içinde Hazreti Osama ibn Zeyd diýen sahabany 18 ýaşyndaky sahabany Filistine garşyn emir edip baş edip Filistine garşyn mujahhazlap leşkerkeşi etmeliye. Bir gurrun ştada Resulullah aleyhisselam merizlemedinden önce Hazreti Osama'ni baş etye. Inni bir gurrun ştada qalmaly, geljek jeleselerde Hazreti Ebu Bekir Siddiq halife olanını dislap yürden zadi Resulullah aleyhisselam'ın buyruğu bolýar. Hazreti Osama Resulullah aleyhisselam emir etye. Imma enemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha aýtdy. Safar aýynyň 29-njy gün Doşemme gün etdi. Bir baqide bir jinaza boldy. Safar aýynyň 29-njy gün özü doşemme gün etdi diye enemiz Hazreti Ayşe baqide qabristany baqide bir jinaza boldy. Resulullah aleyhissalatu vesselam da şol jinazada şereket etdi. Enemiz Hazreti Ayşe aýtdy: "Lemma raja'a minel baqi wajadani ve ana ajidu suda'an fi ra'si." Şu Resulullah aleyhisselam baqiden şol jinazadan gelip başlady. Men kellemde bir kelle ağır tapılmany durdy diye. Enemiz Hazreti Ayşe. Ve ana aqulu wa ra'sa. Hey vay men kellemin ağırşyny diýip başladym diye. Enemiz Hazreti Ayşe. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem bel ana wa ra'sa. Ey Ayşe sen kelleňe bilemek men kellem ağır ýady. Hewre diýip Resulullah aleyhisselam kellesini tutdy diye. Baqiden ewurlik geldi. Bel ana wa ra'sa. Min kellem ağırp barýady. Ey Ayşe diýip Resulullah aleyhisselam'ın mirizçiligi şundan başlady. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın näçe wagt miriz bolup ýatallygyna ihtilaf bar. Ekser rivayetli 13 gün Resulullah aleyhisselam miriz bolup ýatdy. Deslap mirizçiligi kelle ağır bilen başlaýar. Oň üstüne innam gaty gyzdyrmak gelipdir. Bir gat Resulullah aleyhisselam gyzdyryp ýatypdyr.
Oň üstüne Heyber'e bir wagt giden wagtlarynda bir Yahudi zinana Resulullah aleyhisselam'ın gazasyna sem uyaqadany mesmum edip semin eseri şu Resulullah aleyhisselam ahirki vefat etjek günlerinde kızdırma üstüne kellagır üstüne ey Ayşe şol Yahudi zinanaň sem berelli şol semin eseri häzirde men innamymda tapylyp maňa eziyet berýär ey Ayşe diýip şu wagtlarda semin dady eseri Resulullah aleyhisselam'a agyr gelipdir. 3 tane merizçilik Resulullah aleyhisselam'ın. 13 gün meriz ýatdy. Emme 5 gün vefat etmedinden Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 5 gün vefatdan öňünçe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın merizçilik şiddet tapypdyr. Hatta Resulullah aleyhisselam wagt özünden gidaqadan gaýtadan huşa gelýänmişdik. Yeni bu kadri ağır olansan merizçiligi özünden gidaqadan gaýtadan huşa gelýänmişdik. Enemiz Hazreti Ayşe bilen hemmen enemiz Hazreti Ayşe diýilýärligi ýanyna Hazreti Ayşe Resulullah aleyhisselam bilen Resulullah aleyhisselam Hazreti Ayşe'ň oýunda olansan bilen hemmen enemiz Hazreti Ayşe rivayet etýär. İmam Müslim'in rivayetinde enemiz Hazreti Ayşe etýär: "Ma ra'aytu rajulan ashadda aleyhi'l waj' min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Ayşe bir adamın merizçiligi Resulullah aleyhisselam'ın kiden güýçli bolanlygyny häzir göremek. Resulullah aleyhisselam'ın merizçiligi beter gaty ýagdaý boldy. Beter güýçli boldy Resulullah aleyhisselam'ın merizçiligi diýip enemiz Hazreti Ayşe etýär. Arada Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh "Dakhaltu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Resulullah aleyhisselam meriz yatan wagtynda girdim diýär Hazreti İbn Mes'ud radıyallahu anh. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gaty gızdyryp ýatýdy. Men oham Resulullah aleyhisselam'ın mübarek innamyna ilimde girdim. Gördüm beter Resulullah aleyhisselam'ın gyzygynyken. Ya Resulullah sen beter gızdyryp duň diýdim. Resulullah aleyhisselam aýtdy: "Ecel, hawa ey İbn Mes'ud men gaty gızdyryp duň" dedi. Eyni sizlerden 2 adama gızdırma gelişýäli, maňa şuma şojry 2 adamyň gızdırmasyny men çekip ýatyn diýip Resulullah aleyhisselam şojry gızdırmasy güýçlemişdik. Eliň degirende egin başynyň üstünden ihsas bolup tutdy. 2 adamyň gızdırmasy mende bar. Ey Abdullah diýip Resulullah aleyhisselam Hazreti Abdullah ibn Mes'ud aýtdy. Men aýtdym: "Ya Resulullah, 2 adamyň gızdırma senne bolsa, sen sogabyň da 2 adamyň kyýaly bolar, sogabyň kän bolar" diýdim. Resulullah aleyhisselam ýene aýtdy: "Ecel, hawa sogaby da kän bolar." Şo taýda Resulullah aleyhisselam ýene imanyň üstünden bir zat aýtýardy. "Ma min muslimin yusibuhu azam min maradin fama siwah illa hatta Allahu bihi sayyi'atihi kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha." Rawahu İmam Buhari rahimahullah. Ey Abdullah, hiç bir musulmana bir merizçilik yetişmer meger Hudaý Taala şol derdiniň mugabiline ol musulmanyň günälerini döker diýipdir. Eýni bir bagdan ýafrakla silkende ýafraklan gaýçýaly merizçilik musulmanyň günäsini dökýändir diýip Resulullah aleyhisselam Hazreti Abdullah ibn Mes'uda şonu aýtdy. Imme şu gülleň içinde Resulullah aleyhisselam gaty gyzdyrma, kellagir we eseri semde Resulullah aleyhisselam'ın mübarek vücudunda ihsas bolýan wagtynda Hazreti Abbas ibn Abdülmuttalib Resulullah aleyhisselam'ın ewi agasy emusi yani Abdülmuttalib'in ogly kisse ejeler fark etýänmişdi. Körfe emusi Hazreti Abbas radıyallahu anh kişilikte Resulullah aleyhisselam bilen bile oýnaýanmışdyk. Hazreti Ali'ge aýdypdyr: "La ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasihhu min maradihi hada." Ey Ali diýipdir, men güman etmeýän Resulullah aleyhisselam bir merizçiliginden sagalyp galsyn diýipdir. "Fe inni a'rifu wujuha bani Abdul Muttalib indal maut." Men Abdülmuttalib'in oğullarını ayrılacak vaxtlarında yüzlerini göremde bilýän diýipdir. Şol ewünçäki bizlerden ağalamyzyň ayrılan eserleri Resulullah aleyhisselam'de de ba, ey güman etmeýän Resulullah aleyhisselam bir merizçiliginden sagalsyn ey Ali diýip Hazreti Abbas da many aňlap ihsas edipdir. Emma Resulullah aleyhisselam şu merizçiligi bilen, şu başyna gyzdyrma agyr ýagdaýla bolmaklygy bilen Gen zat namazın hiç koymany namaza garşyn çykýanmışdyk da. Şu ýagdaýda gyzdyrıp ýatan wagtynda
Resulullah aleyhissalatu vesselam fakat 3 gün ahirine o da işte evde gelir beter kıyın yağdaya varanına Hazreti Bilal geliye innip olacak diye Resulullah aleyhisselam. 3 güncük Resulullah aleyhisselam namaza çıkıp başarmandır. 17 namaz bir rivayette 20 namazı Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i okudun diye akadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq okuyor. Beyleki namazların hemmesinde Resulullah aleyhisselam şıkîn yağdayı olmaklığı bilen sahabalar aytýar Resulullah aleyhisselam şol kızdırma yağdayı ba, kellagır ba, eseri sen ba, yürüymeni yaranak emme iki koltuğunu giyir akadan, iki kolunu giyir akadan Hazreti Ali bilen Abbas Resulullah aleyhisselam mescide karşıyın getiriyettiler. Resulullah aleyhisselamın bu kadri hali bulmansın iki mübarek ayakları yere sürünüp geliyeni gördük diyorlar. Hazreti Ali bilen Hazreti Abbas kolunu girakadan Resulullah aleyhisselam getiriyerler. Resulullah aleyhisselam mübarek ayakların basmağına gücü yetmeni iki ayakların sürek geliyor emme namaza karşıyın geliyetti. Sahabeler biz şunu gördük diye. Hey biz nezre ummat bolup duruz. Adam rivayet edakadan ahirine yetecek bolyasa. Yoksa bunun içinde ne kadar ders var? Ayaklar ısman nuran Resulullah aleyhisselam kolu girakadan namaza karşıyın gelipti. İki mübarek ayakları sürünüp geliyor diye. Hemen namaza karşıyın getiriyettiler Resulullah aleyhisselam geliyetti. Hazreti Amr ibn Cumuh diyen bir sahaba iki ayaklarının müşkili varmıştık. İki ayaklar salim demiştik. Namazın ehemmiyeti vardı bir ders aşı. Ayaklarımız bizi hemmi yerik ektiyaha. Şu oynamana gitmeli olsa ayakla salim, yürütmene gitmeli olsa ayakla salim, yürüymene gitmeli olsa ayakla salim. Emme qav yerleri gitmeli olsa ayakla ısmaya. Qav zatların yerine gitmeli olsa ayakla ısmaya. Mescide varmanı ayakla ısmaya. Dehret kılmanı ayakla ısmaya. Hey ayak, piş ayaklarda müşkel var mı ya? Çınnan ayağının işgal var adamla müşkelli mi ki? Hazreti Amr ibn Cumuh diyen sahaba iki ayaklarının müşkeli varmıştık. Uhud jenge gidilecek bulunan vaktında, Uhud jenge teyyarlanın diýilende bir menne jenge gidecek deyipdir. İki ayaklarının da müşkeli var. İki ayaklar doğru yürüyüp bilenak. İki ayaklarında irat var. Oğullara aydıptırlar. Ente rajulun a'raj ve la haraj aleyk ve kad zahaba banuka ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yatamaz. Sen bir ayağında bir irat var. Sen ayağın müşkeli var. Sen boynuna da cihat farz. Oğulların bar ya Resulullah aleyhisselam bilen. Sen öýde enemin yanına otur versene diptir oğulları. Hazreti Amr radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'a geliptir. Ya Resulullah bak yezhebuna ilal cenneh ve eclisu ana indekum. Ya Resulullah bula itiyalla bana öýde otur. Biz jenge giders diýerler. Ya Resulullah bula cennete karşıyın bar yerli men öýde zinanalı bilen oturayın mı diptir. Bula cennete karşıyın gitmeli men öýde zinanalı bilen oturayın mı? Ya Resulullah men oğullarım diyen zadyny görsene. Resulullah aleyhisselam ayıptır sen boynuna cihat farz diptir. Hudaý Taala farz edenak. Ya Resulullah sen mına aytma oğullarım aydypdy mını. Resulullah aleyhisselam oğullarına aydypdyr. Siz maňa zat diýip durmaň la aleykum alla temna'uh. Mını men etmeň diýipdir. Evine geçmeň diýipdir. Umid ba şayet Hudaý Taala maňa şahadet nesip etsin diye. Şondan o jenge gitdi, oğlu bilen bile şehit bolýar. Hazreti Amr oğlu bilen bile şehit bolýar. Mın dersi näme? Ayaklarının iradı var diýilýär tarihte kitaplarda. Şol Hazreti Amr'ın ayaklarının iradı bolsa da şon iratlı ayakları mın cennete karşı nekidipdi. Bizim salim ayağımız var. Biz namaza karşı nekitmese, biz dehrete karşı nekitmese, biz qav yerlere karşı nekitmese, şol Hazreti Amr'ın ayağının iradı var mı ya bizim ayağımızın iradı var mı? Biz ayaklarımız cennete karşı nekitmeyen olsa, müşkil bizim ayaklarımızda var mı ya Hazreti Amr'ın ayağı müşkelli mi? Resulullah aleyhissalatu vesselam şol ýagdaýy bilen Hazreti Ali bilen Hazreti Abbas goluna girakadan mübarek ayaklar sürünüp gelýän ýagdaýda namaza gelýärdi. Emme aýrylmazyndan Resulullah aleyhisselam vefat etmezinden 3 gün öňçe bir mescide gelmekliği de Resulullah aleyhisselam'ınki gat bolýar, kesilýär. Derdi beter güýçlenýär. Yatsı namazın vakti gelýär. Aýrylmazyndan vefat etmezinden 3 gün galanna
yatsı namazy Hazreti Bilal azan çekýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam hemişeki ýaly gözleşip durýarlar. Hazreti Bilal radıyallahu anh görýär Resulullah aleyhissalam wagt kän geçdi, uzağa çekdi. Hazreti Bilal girip barıpdyr. Faqala as-salat ya Resulullah. Ya Resulullah namaz boldy, sahabalar gözleşip durdy diýip Hazreti Bilal Resulullah aleyhissalamyň üstüne barýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bu gadry derdi güýçlimişdik. Bu gadry öz başyna gaýmışdyk. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr: "La astati'u s-salata kharijan." Ey Bilal, namaz daşaryk çykyp boljakka. Ey Bilal, ýagdaý ýok, namaz daşaryk barıp boljakka. Muru Ebu Bekrin felyusalli bin-nas. Ebu Bekre buyurun, Ebu Bekr men ýerime geçsin, namaz okuýsun, namazyňyzy goýmaň diýipdir. Ey Bilal, okuyup boljakka, yarap boljakka, Ebu Bekr aýdyn, Ebu Bekr men ýerime geçsin, namaz okuýsun, namazy goýmaň diýipdir. Faharaja Bilal radıyallahu anh ve huve yebki. Hazreti Bilal gözlerinden dume geryan bolup ýagdaýyndan otokdan çykyp gaýdypdyr. Sahabalar görüpdirler, hemmet gözleşip duran sahabalar, "Ma waraaka ya Bilal." Ey Bilal, näme bolýar? Gözleň ýaşaryp gelýär. Hazreti Bilal aýdypdyr: "Ey sahabalar, biilimiz dewýän musibet başymyza geldi. Musulmanlaryň yüreklerini ýarýan musibet başymyza geldi. Ey sahabalar, mundan aňyrda näme musibet bar? Resulullah aleyhissalam namaza yaraman ýaty" diýipdir. Bizim namazımız Resulullah aleyhissalam siz okuymalı olýar. Resulullah aleyhissalam bizim aramıza namaza gelip bilmeye, biilimiz büküreltyen musibet başımıza geldi diýipdir Hazreti Bilal. Emma ahir kun molya. Resulullah aleyhissalam 3 güllep namaza karşıyın gelip başarmaya. Ahirki vefat etjek günü döşemme günü. Sahabalar aýtýar, erti namazyň wagty etdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam erti namazyň wagtyna 3 güllep gelmän duran Resulullah aleyhissalam namaz okuljak bolup duka birden Hazreti Aýşaň otogyndan hüzreden perdäni açdy. Aýak üstüne galypdyr Resulullah aleyhissalam, bir sahabalarning hemmesini namaz okuýjak bolup durallary gözledi Resulullah aleyhissalam. Bu gadry begenlik in Resulullah aleyhissalam biziň aramyza gelýär diýip bu gadry begenlik gany çykaryp uçjak bolduk. Resulullah aleyhissalam biziň aramyza geljek bolýar diýakadan aýak üstüne galypdy. Perden şekakadan bil gözlänseň bizde kenara sawullyk Resulullah aleyhissalam namaza gelermika diýip. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bize işaret etdi: "En etimmu salatakum." Namazyňyzy tekmil edin diýakydany Resulullah aleyhissalam mübarek ýyljaryp ýüzü bilen bizi bakyp tamam sahabalaryň bir gözläp ýyljaryp gözüni aýlakydany perdäni şeýtir namazyňyzy okuýaňyz diýakdan Resulullah aleyhissalam perdäni çekdi. Ahirki biz Resulullah aleyhissalam ýyljaryp duran ýagdaýyny gören ýagdaýymyz boldy. Ondan soňra Resulullah aleyhissalamyň mübarek güler ýüzüni görüp başarmadyk diýär sahabalar. Erti namazyň wagty boldy, aýryljak güne haşy. Resulullah aleyhissalam ýyljaryp bir tebessüm edäkadan sahabalar bir gözläp namazyňyzy tekmil edin diýakadan Resulullah aleyhissalam perdäni çekdi. Emma erti namaz okuldy. Erti namaz okulandan soňra Hazreti Ebu Bekr Siddiq ýa-da Hazreti Aýşaň otagyna girdi. Şu döşemme günü Resulullah aleyhissalamyň vefat etýän günü. Namazdan soň Hazreti Ebu Bekr Siddiq Hazreti Aýşaga aýtdy: "Ey Aýşa, Resulullah aleyhissalamyň ýagdaýy ganimet görülýär, aýak üstüne galyp tutdy. Biz muňa begenlik, men bir öýüme aýlanyp gaýdaýyn. Sonuh diýen ýerde Medineň bir guşragynda Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in öýü barmyşdyk. Men bir öýüme aýlanyp gaýdaýyn, men näçe wagt ber baramak, bir öýe bir aýlanyp gaýdaýyn." Näçe Ebu Bekr Siddiq atyna minaqadany gitýär. Emma guşluk wagt bolýar. Şowunyň guşluk wagty Resulullah aleyhissalamyň mübarek hali degişip başlaýar. Gyýda Hazreti Fatima'ny çagyrýar. Ol Hazreti Fatima Şeýbe Abi Talib'de atasynyň gynçylyk çekip ýören günlerini, Risalatyň agyr ýüklerini Resulullah aleyhissalam çekip ýören günlerini Hazreti Fatima de gişik gyýyz walaqydan atasynyň ýanyna hemme zatlar görüp duran Hazreti Fatima
Şe'be Abi Talib'de 3 yıllap açlık çekellerine eneti Hazreti Hadijani illen birin Hazreti Fatimani jiger guşetin Resulullah aleyhissalatu vesselam çağırıya. Hazreti Fatime'nin kulağını yuvaşraqtan bir zat etdiye Hazreti Fatime ağlaya. Sonra yine yuvaşraqtan bir zat etdiye Hazreti Fatime gülüye. İmam Bukhari'nin rivayetinde. Hazreti Ayşe biz soradık sonra Hazreti Fatime'den yuvaşraqtan Hazreti Resul Ekrem sen kulağını bir zat edip bir defa ağlap bir defa güllün. Näme aýtdy Resulullah aleyhissalam sana? Onna ey gizim Fatime men deslap ağlanım şu bolly. Resulullah aleyhissalam aýtdy ey gizim Fatime men şu meriçiligimden galmaryn gizim. Men şu meriçilikden men ahirete garşyn giderin. Men inni galmaryn tagalmaryn dedi. Men ağladım. Emma ýene aýtdy deslap men esirimden maňa gelip sataşyk sen molyan ey Fatime diyenne güllüm diye Hazreti Fatime. Resulullah aleyhissalam'dan 6 ay sonra 27 yaşında Hazreti Fatime diyen gyzy bir wafa dünýäni terk edip Resulullah aleyhissalam'ı deslap esersinden sataşan Hazreti Fatime bolýar. Hazreti Fatime'ni çağırıp sen cennet zinanalarının, cennet ählilerinin sen başıdyrsın, seyyididirsin diýäkadan Hazreti Fatime'ge şunu aýtdy. Hazreti Hasan Husayn canı Resulullah aleyhissalatu vesselam kucağına laqadani olary gawlyk bilen wesiýet edip bular gawwarýan meni gawwarýanlar bular ýokuşýarýan meni ýokuşýarýanlar diýip Hazreti Hasan Husayn canı kucağına alýa zinanalarına Resulullah aleyhissalatu vesselam ahirki wagtlaryny nasihatlerini tawsirýa. Emma şu ýagdaýyň içinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a mübarek jany, amanaty, ruhuny qabz edilmek ýagdaýy gelýär. Enemiz Hazreti Ayşe aýtdy, birden Resulullah aleyhissalamyň ýagdaýy degişip başlady. Öz gucağıma alaqadan Resulullah aleyhissalamy öz gursagymda goýaqadan özüme söýedim diye. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek canın berjek bolup duran ýagdaýynda qyyn ýagdaýa düşüp du jan gargara düşen wagtynda enemiz Hazreti Ayşe aýtdy men gucağıma alaqadan Resulullah aleyhissalamy gucağıma söýaqadan Resulullah aleyhissalam gucağımda sakladym. Hazreti Ayşe aýtýarmyşdyk inne min ni'amillahi aleyye enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuwaffiya fi beyti ve fi yevmi ve beyne sehri ve nehri. Hudaýyň maňa beren ulukhan nygmaty diýmişdik enemiz Hazreti Ayşe. Resulullah aleyhissalatu vesselam men eserimde, men günüm, men nowamda we men gucağımda jan berdi we men agzymyň suwy Resulullah aleyhissalamyň mübarek agzynyň suwy bilen garşakydan gaty bolup şu ýagdaýda Resulullah aleyhissalam jan berdi. Hudaý Taala maňa beren ulukhan nygmaty diýmişdik. Hazreti Ayşe aýtdy, gucağıma alaqadan Resulullah aleyhissalam gursagıma söýäp saklap durdum. Şu wagtda doganım Abdurrahman ibn Abi Bekr gir gaýtdy. Hazreti Abdurrahman Abu Bekr radıyallahu anhuň ogly Hazreti Ayşeň erkek dogany. Resulullah aleyhissalamy gursagıma söýäp saklap duran wagtymda doganım Abdurrahman gir gaýtdy. Eline miswak batdy, miswak sünneti, agaç miswaky. Gördüm Resulullah aleyhissalam maňa söýünip duran ýagdaýynda Abdurrahmanyň elinäki miswaky gözleýär. Aýtmany yaranak emma şoň elinäki miswaky Resulullah aleyhissalam gözläpdi. Men bildim Resulullah aleyhissalam şu miswaky gawwurup durallygyny. Faqultu ahizuhu lek ya Resulullah aleýinmi şon taňa miswaky gawwurupdyňmy ya Resulullah? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek başı bilen eşaretdi. Al şon ýaqdan keplänak emma başı bilen eşaretdi. Şondan Abdurrahmanyň elinden miswaky allym. Resulullah aleyhissalamy berdim, miswak gatyrak etdi. Ya Resulullah ewin ýumşadyp bereýinmi, gatyrak gördüňmi? Resulullah aleyhissalam ýene eşaretdi. Men Resulullah aleyhissalamy mübarek agzyma salaqadany miswaky ýumşadyp agzymyň suwy goşulan miswaky Resulullah aleyhissalamy berdim. Şonu alyp Resulullah aleyhissalam men agzymyň degen miswak bilen Resulullah aleyhissalam mübarek diýişlerine miswak çekdi. Men nagat gönenen Resulullah aleyhissalam ahirki ýagdaýynda men agzymyň suwy bilen Resulullah aleyhissalamyň mübarek agzymyň suwy garlaqydan Resulullah aleyhissalam jan berdi. Maňa nagat Hudaý Taala uly nygmat berdi diýip Hazreti Ayşe aýtýarmyşdyk.
Emma şo ýagdaýda Rasulullah aleyhisselam miswakyn çekenden soňram begadri gyzgyny Rasulullah aleyhisselam mübarek elini ýanyna bir tüňçe bir gap batdy suwdan doly mübarek elini suwa batyraqydany ýüzüne çekýärdi. Mübarek elini suwa batyraqydany yüzüne çekýärdi. La ilahe illallah inne lil mauti sekarat. Hey la ilahe illallah ölümün azylygy bar aýt. La ilahe illallah ölümün gyn ýagdaýy bar aýt. La ilahe illallah ölümün azylygy güýçleyt dip Rasulullah aleyhisselam öwre-öwreşini aýtýardy. Can mübarek jany Rasulullah aleyhisselam berip barýar. Öwre-öwre hey la ilahe illallah ölümün gynçylygy bar aýt. Ölümün azylygy bar aýt. Ölümün azylygy güýçleyt dip Rasulullah aleyhisselam öwre-öwreşini aýtdy. Ondan soňra Rasulullah aleyhisselam mübarek elini defa işarede akadany fir rafiqil a'la cennetdäki ýoldaşa garşyn diýip duran ýagdaýynda Rasulullah aleyhisselam mübarek sesi kesildi, galyp duran eli ýere garşyn ýatdy, mübarek jany sykdy. Galyp duran mübarek eli, mübarek jany ruhu kabız boldy. Şondan Rasulullah aleyhisselamyň eli ýere düşdi. Rasulullah aleyhisselam bewafa dünýeden mübarek janyny berdi, amanatyny teslim etdi. 23 ýylyň içinde risaletini ýetirdi. 23 ýylyň içinde meşakkatları çekdi. 23 ýylyň içinde sahir diýdiler. Ay sen akyllançaşan diýdiler. Kur'an'ı Hudaý indirenek sen öz getiren zadyň diýdiler. Sen ýyzyňa düşüp görelli hemmet bir gomrah diýdiler. Taýyfa bardy, adamlar cennete gitjek bolup. Taýyfda daş bilen bellep çykaryp göberdiler. Zuga silmejezi öz agyzy Ebu Leheb mübarek aýaklaryny kan bilen ganadyp Rasulullah aleyhisselam bazarda vurup barýar. Rasulullah aleyhisselam ey adamlar la ilahe illallah diýip gönedersiňiz diýip barýar. Ne güller çekti, emme 23 ýyl risaletini kamil edip, amanatı musulmanlara berip, nezri insanları Hudaýy aşyk edip, mübarek janyny berip barýar. Yahudiler getirýärlemişdikler. Şun delilleri güýçli, siz ilmiňiz kendir, şu Muhammedin ewünde duruň diýip, emme bir gülle de geçti. Mübarek eller galyp duran ýagdaýynda mübarek ruhu Hudaýa garşyn gidip cennetdäki ýoldaşlaryna peýgamberlere garşyn gidip Rasulullah aleyhisselam mübarek janyny berdi bewafa dünýeden 23 ýyl risaletini tekmillep 63 ýaşyň içinde Rasulullah aleyhissalatu vesselam bewafa dünýäni terk edip gitdi. Maktumul İhsan näme diýär? Mahlaryň täji sen gözler çıragy, mahlaryň täji sen gözler çıragy, göňde melek ýerde beşer geregi, zeminiň rafi göňüň diregi, lawhul mahfuzda hem samada belli. Muhabbetiň tende, yürekde janna, ne bir janda, belki cümle jahanna, hura rizwan okuyur cennet mekanda, Yasin surasynda Tahada belli. Aklymny aýnatdy aşkyň hewasy, 100 can bolsa bir görnüşiň fedasy, mahtum ol diýerler şermende asy, atasy şöhretde azada belli. Sahabalar daşarda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın vefat edenligini sahabalar eşdiýär. Bir hareket bolakadany doňup durally bolupdyr sahabalarda. Özünden giderli bolupdyr sahabalarda. Hazreti Ali öýünden çykmana yaramandyr. Hazreti Ali öýünden çykyp başarmandyr. Hazreti Osman radıyallahu anh eşden wagtynda dili tutulup lal bolupdyr. Hiç dat keplep başarmandyr. Bir tofar sahabalar paçawlapdyrlar, näme diýerlerini bilmändirler. Hazyan keplep başlapdyrlar. Hazreti Ömer ýaly, wallahi ma mata Rasulullah. Rasulullah aýyrly diýerlerini Hazreti Ömer, wallahi Rasulullah aleyhisselam aýyrlanak. Ey adamly beýdimen Rasulullah aleyhisselam aýyrlanak. Rasulullah aleyhisselam aýryljakmy? Hazreti Musa'nın kıyal bir 40 gün ýaly Hudaý Taala'nın huzuruna bardy. Rasulullah aleyhisselam ewurlik gelýär. Her kim Rasulullah aleyhisselam aýyrly diýse ele ýagyn keser dipdir.
Hazreti Ömer ýaly sahabaly aklyn şaşyrypdyr, hezyan keplepdirler. Her sahaban bir ýagdaý barmyşdyk. Ebu Zuaybinil Huzeyli diyen Huzeyl yurdundan gelen bir adam barmyşdyk. Şu Resulullah aleyhisselam'ın mübarek can çıkan wagtynda men Medine geldim diye. Medine'nin içinde zinanı yok, çağı yok, adam yok. Himmeti sesedakadan, himmetinde bir dertma, bir ağlaş kıygırış yerle. Eyni bir hacıdan sireyim, hacıyık bar yerle. Lebbeyk Allahümme lebbeyk deyip ses edip bar yerler yerli. Medine'de şıcırı bir kıyıkçıyık battı. Men soradım, bir sesli näme, bir kıyıkçıyık näme? Bir Medine'nin her yerine varsan ağlaşıp durla. Bir nämen sesleri? Kubida Rasulullah. Resulullah aleyhisselam'ın canı çıktı. Resulullah aleyhisselam vefat etti deyildi. Bir Medine'de şoduruşu bir kıyıkçıyık battı. Eyni adamla hacıyık bar yani. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq erti namazda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yağdayı ganimatça diyakadan men bir eçerime ile neyinlik gidipdi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq de eşitiptir Resulullah aleyhisselam'ın mübarek can çıkallığını. Eçersin demiştik, yanına demiştik. Şondan atın münakadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq geliyor Resulullah aleyhissalatu vesselam'a karşın. Deorekte sahabalar da hiç bir adam bilen kepleşmeni. Qiydi Hazreti Ayşe'nin otağı olansan gün hiç kim bilen kepleşmeni. Hazreti Ayşe'nin otağına girip qaytya. Enemiz Hazreti Ayşe aytya. Feca'a Ebu Bekrin ve dakhala alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ba'da vefatih. Hazreti Ebu Bekir Siddiq gelli Resulullah aleyhisselam vefat edipdi. Resulullah aleyhisselam'ın mübarek üstüne mübarek parçasını örtaqadan Resulullah aleyhisselam süyünüp can verip yatitdi. Parçanı Resulullah aleyhisselam'ın üstüne çekip koyuptuk. Şondan Hazreti Ebu Bekir Siddiq ilaqadan fekeşefe an vecihihi thawb. Gelişini Resulullah aleyhisselam'ın mübarek yüzünden parçanı açaqadani bir Resulullah aleyhisselam'ı özüne kucaklaqadani evre Resulullah aleyhisselam'ın manglayından oğuşap gözlerinden yaşlı qaydıp tuqa Hazreti Ebu Bekir Siddiq evre manglayından oğuşap va nebiyyah va halillah va safiyyah vah peygamberim, vah dostum, vah yoldaşım, vah Hudaýyň saýlap bize iyi veren bendesi, vah sen nagat ölüňde sen hoşbu, sen diriňde nagat gawutdy, ölüňde de sen nagat bir gaw bolup ýatyň ya Resulullah diýakdan Hazreti Ebu Bekir Siddiq kucaklap, ağlap, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ayda kadani vallahi mata Resulullah. Wallahi Resulullah aleyhisselam dünyadan geçti deyip Hazreti Ebu Bekir Siddiq de şuna aytya. Bizden inne vahiy kesilli, bizden inne nubuvvet kesilli, ahirki peygamber'i gördük inni soňlady. Inni hayrın deslabı bizden tamam ol başladı deyip Hazreti Ebu Bekir Siddiq de gözüne yaş tegelep evre Resulullah aleyhisselam'ın mübarek manglayından oğuşap ağlamany durýar. Ondan sonra Hazreti Ebu Bekir Siddiq daşardaki sahabalar hazır boyun alanakla. Hazreti Ebu Bekir Siddiq daşaryk çıkya, yüreği sabit bolup. İmam Kurtubi rahmetullahi aleyh aytya, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in şojaatine olakon delilşi. Hazreti Osman dil tutulup lal bolly. Hazreti Ali öýden çykyp başarmady. Hazreti Ömer hezyan keplemeni durdy. Emma yine mert bolaqydany musibet ulu bolmaklygy bilen yine özün çaşyrmany, musulmanlaryň başyn bozmany, başlyk edaqydany daýaw duran Hazreti Ebu Bekir Siddiq diýip aýtdy. Hazreti Ebu Bekir Siddiq daşary çykaqydany Ela men kana ya'budu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem fe inne Muhammeden qad mat. Ey sahabala, haýsy bir adam Muhammed'i ibadet etýän bolsa, Muhammed dünýeden ötdi aleyhissalatu vesselam. Emma ve men kana ya'budullah fe innallaha hayyun la yamut. Haýsy biriňizde Allah'y ibadet etýän bolsaňyz, Muhammed'in şeriaty ba, Allah da dir, Allah ölenak diýip aýtdy. İzundan da şu ayağını okuyakıdan ve ma Muhammedun illa Rasul. Hazreti Muhammed de bir Resul'un biri. Kad halet min qablihi Rusul. Hazreti Resul'un önce de başka Resul'la peygamberle dünya geldiler. Dünyadan vefat edip geçtiler. Efe immâte ev kutilen kalebtum ala aqabikum. Resulullah aleyhisselam dünyadan geçti. Ya bir cengde Resulullah aleyhisselam öldürülse, siz yeni musulmançılığı koyup, İslam'ı koyup, şeriatı koyup, yeni önkü cahiliyet doğru evrilecek miyiniz?
Hudaý Taala'nın şu aýatyny okuyup tamam sahabalar şonda bir näme bolanlygyny aňlap düşünüp Hazreti Ömer aýtdy. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şu aýany okuýakydany Rasulullah aleyhisselam'ın dünýeden geçenligi aýdan wagtyna iki ayaklam meni özüne götürmedi. Şondan güfürdep yere garşyn degdim diye Hazreti Ömer. İki ayaklam meni özünde saklap başarmadı. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şu taada Rasulullah aleyhisselam dünýeden vefat etti diye sahabalar şonu bilýärler Rasulullah aleyhisselam dünýeden vefat edildiğini. Mundan önce de şu aýa badygyny da bilmeýän ýaly bolduk. Rasulullah aleyhisselam dünýeden geçmejek ýaly bolduk. Bu gadry agyr bolly nämet ýanymyz bilmedik diye sahabalar. Emma Rasulullah aleyhisselam 63 ýaşynda bir wefa dünýeden derin dünya kesip ayende budi Ebul Qasim Muhammed zinde budi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir nefer qalmaly bolsa Seyyidul Kevneyn, Nebiyyus Sakaleyn, eşrefe mahlukat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem qalmaly. Emma bu dünýe hiç kime vefa bermeýän dünýe, hiç kime goýmaýan dünýe. Hazreti Muhammed Mustafa da beýleki dogallar, beýleki peýgamberler ýaly bir gün defter baglanmaly, bir gün garýeриňe çegine girmeli, bir dünýäň, bir Hudaý Taalaň goýan ýeriň ýüzünde adeti. Rasulullah aleyhisselam dünýeden vefat etmekligi bilen imma şeriaty kıyamata sellim ýörüp durjak. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şu dersi beripdir. Rasulullah aleyhisselam dünýeden geçse Allah diýri. Ey yaş mümin musulman dogolla. Rasulullah aleyhisselam 23 ýylyň içinde risalatyny tekmilledi. Şu amanaty sahabalar bize ýetirdi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın dinini biz arka çıkmalı. Rasulullah aleyhisselam'ın dinini inniki nesilleri biz yetiryen olmalı. Hazreti Mevlana nagat avadan aýtdy. Çakiranet şährha giren doca dineto giret zemahi tabe ma ta kıyamet baqi yaşdari ma to meters az nesk din ey Mustafa. Hazreti Mevlana nagat avadan aýtdy. Ta kıyamet baqi yaşdari ma kıyamata sellim Rasulullah aleyhisselam'ın amanet getiren dinini biz saklar kıyamata sellim. To meters az neshidin ey Mustafa. Ya Resulullah sen dinin da ütgödörle mükadip. Yahud Nesaran kıyali kitaplarını ütgöttüle, şeriatlarını ütgöttüle. Sen Kur'an'ın ütgömer. Sen dinin da nesh bolar mükadip. Korkma ey ya Resulullah. Sen dinin Kur'an'ın bıgat hafizli vardır. Tek tek harf be harf, kelime kelime, aya aya, sura sura Kur'an'ı baştan ayağına evurk getirecekler vardır. Sen dinin hiç vakta nesk olmar Yahud ve Nesaralan kıyali. Sen amanatı tevil verdin, kıyamatı sellim de yine İmam Azam yallık dörecek. Sen dinin kıyamatı sellim yetirip duracak. Hemice oturan cemaatla, şu gurruna ehemmiyet koyup yerin yüzüne eşleyen doğa oğlallah. Siz dini Rasulullah aleyhisselam'ın amanat dinini kıyamata yetirecek oğlalladır. Hudaý Taala kıyamatta hemmemizi şu dininden süreyim zahmet çekerlen arasından kofarsın inşallah. Gelecek celesede inşallah Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in başına düşýän yük. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aýtdy. Şu wagtda Hazreti Ebu Bekir Siddiq eger daýaw duramasatdy, onna ay güman etmeýän Hudaý Taala ýeriň ýüzünde ibadet edilsin. Yani her bir adam bir zira akıllan çaşıp bariyatdi. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq hemmemiz bir yığnadı. Rasulullah aleyhisselam'ın muhabbetini eserlemizde hemişe giyetsin inşallah. Evlatlarımızda, oğul gıyırlarımızda Rasulullah aleyhisselam'ın muhabbeti hemişe bolup dursun inşallah. Bolup da durur. Rasulullah aleyhisselam'ın muhabbeti beyleki muhabbetlerden fark etyenler. Hudaý Taala hemmemiz şimal muhabbet edip oturuşumuz yali cennette de yine Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek mehzerine oturmak hemmemize nesip etsin inşallah. Ötellen ruhşat bolur yali bir elhem 3 ihlas okuyup eserde daşarda kulak asallan umidvarlarının ruhlarına bağışlarsa okuyuveriniz. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.